Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu dersimizde musulman doğanlar, İslam'da kabir ziyaretine gitmek bolyar mı ya da bolmayar mı? Bolyan bolsa ne ahil görünüşte bolmalı? Kabir ziyaretine zenanlar gitse bolyar mı? Kabir ziyaretine gidilenine edilyen doğru zatlar ve ne doğru zatlar barada bu dersimizde durup geçeriz. Birinci mesele musulman doğanlar, İslam dini täze ýaýrap başlan wagty Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabra ziyarata gitmegi qadagan edýär. Sebebi İslamdan öň müşrik Araplaryň içinde kabrlaryň ýanyna edilýän ençeme ýalňyş ters hereketler bardy. Ondan daşgary hem öňkü ötüp geçen kowumlaryň, öňkü ummatlaryň içinde kabrlar barada öte geçmek, hususan öwliya, takwa hasap edilýän kişileriň mazarlar barada öte geçmekleri o her hili şirke, batıl inançlara sebep bolupdyr. Misal üçin Yahudi we Hristiyanlarda kabrlar sebäpli azgynlyklar bolup geçýär. Sahih hadislerde haber berilişi ýaly Yahudi we Hristiyanlar haçanna öz işlerine ýagşy-da hasap edýän kişiler dünýäden gaýdanna şolaryň mazarlarynyň üstüne bina gurup şolaryň mazarlarynyň töweregini ibadatxana, ziyaretxana öwrýän ekenler. Bu barada musulman doğanlar, bu barada Sahih Muslim hadis kitabına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ela inna men kana qablakum kanu yettehizuna qubur enbiyaihim ve salahihim masajida فَلَا تَتَّخِذُوا الْقُبُورَ مَسَاجِدَ فَإِنِّي أَنْهَاكُمْ عَنْ ذَلِكَ. Peygamberimiz diye dikkat edin, sizden önküler, yani Yahudiler ve Hristiyanlar, Peygamberlerinin ve salihler diyani öz işlerine yaşap geçen, takva hasaplayan, veli hasaplayan kişileri. Dikkat edin, sizden önküler, yani Yahudi ve Hristiyanlar, Peygamberlerinin ve salihlerinin kabrlarını ibadetxana, mescit edinerdiler. Kabrlar mescit, ibadetxana edinmeň, men size bunu qadagan edýärin diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahih Bukhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen başka hadisinde Ayşe enemizden rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "La'anallahu'l yahuda ve'n nasara ittakhadhu qubur enbiyaihim masajid." O Ayşe enemizden rivayet edilen hadisinde ve şu hadis hem Ayşe enemiz diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden gaýtmagynyň, vefat etmeginiň 4-5 gün öň ýana aýdy. Yani ölüm düşegine ka aýdan hadisi, aýdan hadislerinden biri şu hadis. Peygamberimiz diye Allah Yahudi ve Hristiyanlara lanet etsin, olar peygamberlerinin kabrlarını ibadetxana, mescit edindiler diye. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ümmetine ölüm düşegine näme üçin şol hadis aýdýar musulman doğanlar? Bizi şol ýalňyş hereketten äge etmek üçin. Bunu nerden bilýäs? Ayşe enemiz şol hadisi rivayet eden Ayşe enemiz radiyallahu anha näme diýär? Yuhazziru ma sana'u. Şu hadisin dowamında yuhazziru ma sana'u. Peygamberimiz ümmetini olaryň eden işlerini etmekten äge etdi diye.
Goya Peygamberimiz näme diýär? Az wagtdan soň menem dünýäden gaýtmaly. Az wagtdan soň menem dünýäden gaýtmaly. Sizem şolaryň eden ýalňyşlyklaryny, sizden öňkü geçip giden ümmetlaryň eden ýalňyşlyklaryny edip, men gabrymy ibadatxana öwräýmän diýär. Mescide öwräýmän diýip, bizden hem ümmetin şeýdip äge edipdir. Ve İmam Ahmed'in rivayet eden hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle dilek edýär. Şeýle dilek edeni rivayet edilýär hadiste. Peygamberimiz diýär: Allahümme la tec'al qabri wasanan yu'bad. La'anallahu qawman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Peygamberimiz diýär: Ya Allah, qabrimi ibadet edilýän but bolmagyna ruhsat berme. Peygamberleriniň qabryny mescid edinen kişilere Allah lagnet etsin diýär. Ne pikirlen görüň musulman olanlar qabrlan butun näme baglanşyk wa. Bizden käbir musulman doganlarymyz bu tüýse hukman şu Hindistandan ýalak heykel gözüne gelýär. Beýle däl musulman doganlar. Islenlik bir zady alyp şonu özüňçe mukaddesleşdirip berseň, özüňçe şo barada batyl inançlar döredip berseň, isle ba adam bolsun, isle qabr bolsun, isle heykel bolsun, isle surat bolsun, isle agaç bolsun, daş bolsun, dağ bolsun, tapawut etmeýär. Şonu öz ýanyňdan mukaddesleşdirip, şoňa gatnap, şoň daşynda ýalňyş zatlar edip berseň, wagtyň geçme bilen näme şol bu töwürlük gidýär. Awa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme dilek edipdir? Ya Allah, qabrymy ibadet edilýän but bolmagyna ruhsat berme. Peygamberleriň qabryny mescid edinen kişilere Allah lagnet etsin diýipdir. Şonuň üçin Ähli sünnetin uly alimlerinden Ibn el-Qayyim rahimehullah Zadul Ma'ad adlı eserine näme diýär? Ve galibu şirkel umami kana min ciheti suwar wal qubur. Şirke düşen halklaryň şirke düşmeginiň köp böleginiň sebebi suratlar, heykeller we qabrlardyr diýär. Şolaň özünden öňkü ýaşap geçen ýaxşy zadalyň suratyny çekip ýa-da heykelini ýasap ýa-da şolaň qabrlaryna baryp şol ýerde ýalňyş hereketler edip wagtyň geçme bilen şol suratlar, şol heykeller, şol qabrlarda edilýän zatlar näme öwürlük gidýär, bu töwürlük gidýär. Bu barada musulman doganlar has giňişlerini dinlemek isleýän doganlarymyz adamzat taryhynda ilkinji gezek şirkin peýda bolmagyna näme sebäp boldy diýip ders geçdik. Şol ýerde giňişleýin bu meseleň üstünde durup geçdik, şonu dinläp bilerler. Şol sebäpli musulman doganlar ýalňyş we dogrular gowy biri-birinden tapawutlanýança dinimiz İslam ilki aýrap başlan wagtynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qabra gitmegi qadağan edýär. Yani ölüji aýlanandan soňra täzeden ýene qabra gidip ziyaret etmegi qadağan edýär. Haçanna İslam ýaýrap musulmanlar berkänne qabrlara gitmäge ruhsat berýär. Bu barada Sahih Muslim hadis kitabında gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Kuntu neheytukum an ziyaretil qubur fazuruha." Size qabra gitmegi qadağan edendim, inni gidip bilersiňiz diýär. Inni ziyaret edin qabr diýär. Ve fi lafzı inde Tirmizi'de gelen hadiste şu tarzda bir lafız geçýär, bir sözünde diýär. Şol hadisin başga bir rivayetinde فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ الْآخِرَةِ Ol size ahireti ýatladyr diýär. Yani qabra gitmekliňiz, qabrlary ziyaret edip durmaklygyňyz size ahireti ýatladyr diýär. Hakimin Mustadrakinde Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Kuntu neheytukum an ziyaretil qubur ala fazuruha fe innehu yeriqqul qalba ve tedma'ul ayna ve tuzakkirul ahire ve la tekulu hecra." Size qabra ziyarete gitmegi qadağan edendim. İnni ziyarete gidip bilersiniz. Ol
kalbi yumşadar diye. Yani kabra ziyarete gitmek kalbi yumşadar, gözü yaş aylar ve ahiriyeti yatlıdır diye. Emma batıl sözler sözlemen diye. Ve la tekulu hecra. Hecr aytman diye. Hecr diyenini ulamalar, hususan İmam Nevevi rahimahullah näme diye batıl sözler deyip açıklayalar. Emma o yerlerde batıl sözler sözlemen diye Peygamberimiz. وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. İmam Ahmed musnedinde Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle diyenini rivayet ediyorlar. قال إني نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإن فيها عبرة ولا تقولوا ما يسخط ربه. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya size kabra ziyarete gitmeyi qadağan edendim. Size kabra ziyarete gitmeyi qadağan edendim diye. Ön size kabra ziyarete gitmeyi qadağan edendim. İnni ziyarete gidin. Çünkü kabra gitmekte ıvrat vardır. Yani öğüt vardır, nasihat vardır. Nämen öğütü var? Ahireti yatlayanız, yüreğiniz yumşaya, gözünüzde yaş aylanıya, ölümü yatlayanız. Fe inne fiha ibra. Çünkü diye näme? Kabra gitmekte ıvrat vardır. Ve la tekulu ma yusxitur rabbe. Ve ma tekulu ma yusxitur rabbe. Emma diye näme? Rabbi, yani Allah Teala'nın gazabını getirecek söz sözlemen diye. Ve Sahih Müslim hadis kitabında inde haber berilişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretken Baqi mazarlığına, Medine'nin yanında Baqi mazarlığı var. Sahabaların köp böyle şu yerde cailenin ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hud öğretkenlerine Baqi mazarlığına aram ziyarete gidip durarken. Şu aydılanlardan näme öğreniyoruz Müslüman doğanlar? İslam täze yayrap başlan wagty kabra ziyarete gitmek qadağan edilýär. Sonra İslam yayrap tevhid ve şirk doğrular ve ne doğrular belli olanna Müslümanlar berkanna Müslümanın akideleri, inançları berkanna ve iman nuri aralarına yerleşip oranna İslam gow berkeşip aralarına yayrap oranna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabra ziyarete gitmeye ruhsat berýär. İkinci mesele Müslüman doğanlar İslam'da kabra konamçılığa gitmekten iki maksat var. Şunu önsverin gow belläň Müslüman doğanlar. Mana bizim ýalňyşlyga düşýän ýerimiz şul. Bir kabristana gitmeli, mana hem şunu gitmeli. Gidiyandan köp böyle şunu bilmeýänligi üçin her hili maksatlar bilen gidiyanlar var. Aglaby bölegem gidip ýalňyş zatlar edýärler. Diýmek näme? İkinji mesele İslam'da kabra konamçylyğa gitmekden iki maksat var. Birincisi ölüleri, yani kabrları görüp ıvrat alıp ahirete yatlamak. Yani hadiste de diýilýär. Allah Teala'nın huzuruna çıkmağa tayinlenmek. Ana şol birinji maksady. İkinci maksat Müslüman doğanlar ölüler üçin Allah Teala'dan bağışlanma dilemek. Yani bu ikisini maksady azıcık misallandırıp aýtsak. Birinji, diýdik näme? Ölüleri görüp ıvrat alıp ahirete yatlamak. Allah Teala'nın huzuruna çıkmağa tayinlenmek. Nähilek mümkin bolýar? Ýagny näme? Kabra baran kişi, konamçylyga, mazarlyga baran kişi ahirete yatlamaly, ölümi yatlamaly. Şu kabrdaky ýatana meniň ýaly adamdy. Hanha tümmek we toprak bolup ýatyr. Mene mertir ya bir gün ya bir näçe wagtdan soň ahir netijede menem şu tak getirilmeli ve şu yerde gömülmeli. Menem näme? Cenazam kılarlar, kepenimizi giydirirler, neticede getirip
şutak bizem gömüp gitmeli, bizem şular ýalyk tünmek bolup ýatmaly. İslesemem gelmeli, islemesemem gelmeli. Awa. Diýip pikirlenmeli. Şonda baňa musulman doganlar diýri kam eden salih amallarym peýda berer diýip ýatlamaly. Awa kabura giren soň näme sogap ýok otayda. Şu diýri kam näme eden bolsaň edenin. Namaz okan bolsaň, cumalara giden bolsaň, sadaka beren bolsaň, haja giden bolsaň, insanlara ýagşylyk buyurup ýamanlykdan gaýtaran bolsaň, umuman insanlara we ahli mahlukata ýagşylyk eden bolsaň, sogap işlerden bolsaň, birle kıyna darda galyna kömek eden bolsaň, bir Allah Taala'dan gorkup göz ýaş döken bolsaň, gije turup tehajjud kılan bolsaň, Kur'an-ı Kerim okan bolsaň, ina musulman doganlar ol kabara giren soň şu zatlardan peýda ba. Şu zatlar ýatlamaly. Oşunun netijesinde musulman doganlar imanymyz artmaly, kabr sanlyga baramyzy, şeýdip ahireti ýatlanmyzyň netijesinde imanymyz artmaly, imanymyz hasam berkemeli we ahirede bolan taýinligimiz, salih amallar etmeklige bolan howasymyz köpelmeli. Aw. Dünya diýilen yer wagtlaýynça ýerdigini. Paňy geçici dünýä digini. Asyl ýurdumyzyň baqy ahiret digini ýatlamaly. Mene şu görünüşde ahiret ýatlamaly ol kabra baryp. Goşguda näme diýe? Şahir Magtum ola Allah adyny zikir eyle. Yamana sabır kıl, ýagşa şükür eyle. Görürsany gördi pikir eyle. Men diýen ärler ýatyr gum bolup diýe. Ne bize mahir şotak barmaly. Haýsy wezipede işleseň hem, näçe baýlyň bolsa da, gow kaşan öýlerde ýaşasaň hem, gymmat baha ulaglar bönseň hem, ahir ýene şotak baryp, bir gysym toprak gum bolup ýatmaly, guma garylyp. Ana şol ýerde bize diňe salih amalymyz peýda berer. Ine gonamçylyga baramyzda birinji maksat şul bolmaly. Şul zatlar kellämizden geçmeli. Bunun üçin musulman doganlar bu hili kabr ziyaretine gitmek üçin yurda aşmak gerek däl we şert däl. Bizim içimizde ýalňyş düşünje ýok. Man şu kabr ziyaretine gitmelise belli yerler baş otak barylmalydyr diýär halk. Goş otak bar ýa şu taýlar gyýkyn edýärler. Bu başka vilayete gitmek gerek däl bunun üçin. Kabr ziyaretine gitmek üçin başka vilayetlere, uzak yerlere gitmek gerek däl musulman doganlar. Ýaşaýan ýerine iň ýakyn mazarlygy baraýmaly. Mysal üçin Aşgabatda ýaşaýan bolsaň, Çopanata baryp bilersiň. Garadamakda baryp bilersiň, Şorgaramakda baryp bilersiň, Bekrewan ýokarsynda baryp bilersiň. Näme? Sen ýaşaýan ýerine iň ýakyn mazarlygy baraýmaly. Emma biz näme diýäs? Plan mazar öwliýänki diýip, ona millet baryp dur. Olar bazara öwrülipdir. Mihmanhana içinde gurulgy ol ýerlerde. Emma ýaşaýan ýerimizde ýakyn musulman mazarlyga gidýän ýok, gamşy basyp ýatyr. Awa diýmek näme? Gabrlara gitmekden, gonamçylyga gitmekden birinji maksat hadiste hem ýa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdyşýaly ibrat almak, ahireti ýatlamak, bir ýüregi ýumşatmak, göze ýaş aýlamak. Şu dünýäň panylygyna göz ýetirmek. Şul pikirler, şu maksatlar bolmaly birinjisi. İkincisi musulman doganlar kabristana gitmekden ikinci maksat ölüler üçin Allah Taala'dan bağışlanma dilemek. Ölü kim bolsa bolsun ölenden soň dünýädäki näme amallar kesilýär hadiste habar berilýär. Diňe sadaka jariýe neden bolsa, ýani insanlara ölenden soň peýda berip duran zatlar edikden bolsa, guýy gazyp beren bolsa, ýol çekip beren bolsa, ýa peýda ilm goýkiden bolsa, we izinden dilek edip duran perdendi bolsa, musulmanyň dilek edip duran musulman doganlary bolsa, ana şol zatlaň sogaby barjak durjak şoňa. Ama ondan kalan ýagdaýlarda ýam näme bir kişi öldümi amaly kesilýär. Ýam
amal dünyasından eyyam hasap dünyasına göçüyor. Şonun için hem näme ölüler bizim dirilerin doğa dileğine mätäç. Olar bizim dileğimize Allah Teala'dan olar için dileyecek dileğimize istiğfarlarımıza mätäç. Sahih Müslim'de Burayda radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına kabra konamçılığı baranlarına şu duanı aytmağı öğrederken. Esselamu aleykum ehled diyar minel mu'minine vel muslimin ve inna inşaallahu bikum lahikun es'alullahu lana ve lekumul afiye. Tercümesi: bu diyarın mümin ve musulmanları size salam olsun. İnşallah bizim size koşulacaktır. Allah'tan bize ve size aman esenlik dileyeriz deyip dile etmekle Peygamberimiz öğretipdir. Bu hadisin bu dileğin başka da bir neçe görünüşleri birbirinden tapavutlu sözler bilen ütköşerek görünüşler rivayetler var. Hemmesem şovurmanini anladı. Ve ne şu doğana aytmalı Peygamberimizin hut öğretini şul. Mazarsanlığa, kabristanlığa baramızda ne şu doğanı, şu dileği ya tutalım. Arapça okap bilmeyenlerimiz dinleyip ya tutsun. Ses yazgılardan şunu aytmalı. Peygamberimizin ne bize öğretini sünneti. Bir kişi bu doğanı bilmeyen bolsa öz sözüyle dile edip biler. Ya Allah şu benden bağışla veri, soru cevaplarını yenile de veri, cailerin cennete de veri deyip Allah Teala'dan hem öz sözüyle dile edip biler. Ve Müslüman doğanlar ehl-i sünnet akidesine vara dirlerin ölüler için edip bilecek zatlarının biri hem yanamaydı şimdiyal, onlar için Allah Teala'dan dile etmektir. Onlar için Allah Teala'dan bağışlanma dilemektir. Bir ağızdan ehl-i sünnet ulemalar kabul ediyor. Şun hadislerde haber verilişi Kur'an'dan delili başın diriler ölüler için Allah Teala'dan dile etmeli. Şul dinimizin emri. O da ama şun peydası ölülere bariya, degiya şun peydası. Şunun için köpürak näme? Ötön geçenlerimize umumi Müslüman ümmetine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine näme etmeli? Allah Teala'dan dile etmeli, bağışlanma dilemeli. Üçüncü mesele Müslüman doğanlar zenanların kabir ziyareti meselesi. Yani zenanlar kabire ziyarete gitse bolyar mı ya da bolmayar mı? Ulemaların köp bölüğü Müslüman doğanlar ulemaların köp bölüğü şeyle diyorlar. Müslüman zenanlara eğer şeriatın koyan çeklerine uyan bolsalar, fitne sebep bolmayan bolsalar kabire ziyarete gitmeye ruhsat veriliyor diyorlar. Kavr ulemalar olsa zenanların kabir ziyaretine gitmek doğru değil deyiptirler. Doğru değil demeğinin hem sebebi var. Bir zade esaslanıp diyorlar. Misal için Tirmizi'de ve İbn Mace'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyle diyenine aydiye Ebu Hureyre radıyallahu anh. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'ane zavvaratil kubur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirleri ziyaret eden zinanlara lağnet etti diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir zada lağnet eden bolsa şol hareketin haramdığını, günahedığını görkediyor. Şuna esaslanıp bir ulemalar zinanların näme kabire ziyarete gitmek doğru değil deyiptirler. Kurtubi Allah'ın rahmet etsin. Kurtubi yani ulemaların deyişi yani hadiste geçen Arapça zavvarat sözü mübalağa sigasında. Yani Arapça bilen doğanlarımız bilenler mübalağa sigasında. Yani köplüğü anlayan manide gelenlik için bu hadisten maksat kabirler çenden aşağı köp ziyaret ediyen ve şol yerlerde İslam'a ters hareketler eden zenanlara değişli deyip düşünürüyorlar şu hadisi.
O zenanların kabristanlığa gitmegini qadağan eden hadislerdaki maksat şu diýerler. Yani näme çenden aşa köp ziyaret edýän zenanlar we ol ýerlerde islama ters hereketler edýän zenanlar diýip düşünýärler. Emma musulman doganlar gonamçylyga gidenlerine islama ters zat etmeseler, şeriatyň kanunlaryna dikkat edýän bolsalar, dolu hijaply bolsalar, ýanlaryna mehremleri bolsa, yan yoldaşy, erkek dogany, kakasy, atasy, agasy bolsa, mehrem bolsa, o fitne sebep bolmayan bolsalar, ne mehrem erkekler bilen qarym gatym bolmayan bolsalar we maksatlary ýanky aýdyp geçişimiz ýaly ölüler üçin Allah Taala'dan dilek etmek, bağışlanma dilemek bolsa we ahireti ýatlap uvrat almak bolsa, zenanlara gawra gitmäge näme ruhsat berilýär. Çünki ulamalar diýär, erkekleriň ahireti ýatlamak, erkeklere ahireti ýatlamak gerek bolşy ýaly, zenanlaryň hem ahireti ýatlamaklygy nämeler bar diýär? Mätäşligi bar diýär. O ahireti ýatlamakdyň erkege gerek däl, aýala zenana da gerek. Şol sebäpli näme? Ýanky şertler bilen gisse bolýar diýerler. Emma ýanky diýişimiz ýaly islama ters hereket etseler, onda dogry bolmaýar we günah gazanýarlar. We gynansak da musulman doganlar şuun kugunna kabrlara barýan zenanlaryň aglaba bölegi şeriatyň goýan çäklerine dikkat edenoklar beter tersine diýerler. Hawa inşallah inniki derste, yani bu dersin ikinci bölümünde kabrlarda edilýän islama ters näme dogry hereketler bar. Şolar barada durup geçeriz, o şol ýerde zenanlara deýişliğine käbirdatlar näme bellap geçeriz. Bunu soran musulman doganlar gaýtalap aýdýan, İslamda kabra gonamçylyga ziyarata gitmäge ruhsat berilýär we iki maksat bar. Birincisi, ölüleri, yani kabrları görüp uvrat alıp ahireti ýatlamak, Allah Taala'nın huzuruna çıkmağa tayinlenmek. İkincisi, ölüler için Allah Taala'dan bağışlanma dilemek. Biz, yani diriler, ölüler için Allah Taala'dan näme bağışlanma dilemeli. Yani şu iki maksat bilen gonamçylyga gitmäge ruhsat berilýär we İslamda kabrstanlyğa gitmekden şu iki maksat bar. Mundan başka maksatlar için kabra ziyarete gitmek musulman doganlar İslam'ın yolu däl, İslam'ın yörelgesi däldir. Elhamdülillahi Rabbil alamin.